21-nji bab. Padşanyň ýüregi Rebbin elini akar yap ýalydyr. Onu İslam tarapyny öwürýändir. Adamyň ähli ýoly öz gözüne dogrudur. Emma ýürekdäkini ölçeýän Rebbdir. Dogruluk we adalatlylyk etmek Rebbe gurbanlyk berenden ýakymlydyr. Ulumsy nazar, tekebbir ýürek, yaramazlaryň çyrasy günädir. Janypkeşiň maksady diňe bolçuluga getirýär. Alňasak adamlaryň bary mätäç düşýändir. Yalan söz bilen toplanan hazyna ölümi kowalap barýan ümür dumanynyr. Yaramazlaryň zorlugy özlerini süpürüp ekidýändir. Çünkü olar adalaty berja etmekden boyun gaçyrýanlar. Ýazyklynyň ýoly egridir. Päkleriň bolşy dogrudur. İgenjeň ayal bilen öýde ýaşandan üçögüň bir burçunda ýaşamak ýegdir. Yaramazyň göwüni yamanlyk küýteýär. Ýakyny onuň göwüninden turmaýar. Maskaralayja jeza berilenne nadan akylly bolýanlar. Dana adam tälim alanna bilimini arttyrýanlar. Dogruçul yaramazyň öýüni synlaýar. Yaramazlar helakçilige barýar. Garybyň dady peryadyna gulak asmadygyň öz dady peryadyna da jogap berilmez. Gizlin berilen sowgat gahary, goltuga sokulan para güýçli gazawy ýatyrýar. Adalaty berja etmek dogruçul adama şatlykdyr. Yaman iş edýäne helakçilikdir. Düşünje ýolundan sowulan ölüler toporuny ornaşar. Kedirligi söýýän mätäşdir. Şerawi we ýagy söýýän baýamaz. Yaramazlar dogruçul üçin, biwepalar hem sadyk üçin töleg bolar. İgenjeň hem gaharjaň ayal bilen ýaşandan çölle ýaşamak gowudur. Arzyly hazyna hem ýag dananyň jaýyndadyr. Akmak bolsa baryny symyşlar. Dogruçulluk hem sadyklyk izleýän adam ýaşaýyş hem hormat tapar. Akyllar adam güýçlüleriň şäherine baryp, olaryň bir baglayan berkitmesini ýumurýar. Agzyny we dilini berk, janyny beladan goraýandyr. Çenden aşa bihaya iş edýän, gedem hem tekebbir adamyň ady maskaralayjydyr. Ýaltany öz höwesi öldürýär. Çünkü onun elleri işten boyun gaçyrýar. Ol ulak gün aç gözlük bilen isleýär. Dogruçul bolsa ölçemen berýär we gysganmaýar. Yaramazlaryň gurbanlygy ýigrencidir. Eger ol yaman niyet bilen getiren bolsa ondanam beterdir. Galp şaýat helak bolar. Dinleýän adamyň sözü dowam eder. Yaramaz adam ýüzüni galyna diýandyr. Dogruçul adam bolsa öz ýoluny oýlaýandyr. Rebbe karşı durup biljek hiç bir danalyk, düşünje ýa-da maslahat ýokdur. At, söwüş şunu üçin seýslenýändir. Emma ýeňiş Rebdendir.